Kiýewde demonstrasiýaçylar Ukrainanyň konstitusiýa sudynyň öňüne ýygnanyp, öňkü prezident Viktor Yanukowyçyň döwründe korrupsiýa ulaşan resmiler işden aýyrmak mümkinçiligini öýdýän kanuny gollaw bildirdiler. Bu kanuny suda hödürlen 47 deputat onuň Ukrain konstitusiýasyna gawat gelip gelmeýänliginiň kesgitlenmegini sorady. Bu kanun sentýabrda tasdik edildi, ol 1 million çemet hökümet işgärine täsir ýetirmeli. Ol resmilerin käbir eýýäm işden başadyrly. Kawully protestçiler owgan hökümetini ýurdun yaramallaşyp barýan howpsuzlyk ýagdaýy babatda ýeterlik alad etmezlik taýpladylar. Taliban ýaz mewsumynyň golaýlamagy bilen hökümet we daşary ýurt nişanalaryny edýän hüjümlerini ýygzamlatdy. Owgan howpsuzlyk güýçlerini NATO'nyň gollawy bolmadan daşary ýurtlaryň töweş güýçleriniň tas ählisiýen ýaly dekabrda ýurdu terk edeninden soň ilkinji gezek öz başlaryna howpsuzlygy üpjün etmeli. Kırgız paýtagty Bişkekde dini ekstremizm meselesi barada 2 günlük halkara konferensiýa başlandy. Merkez Aziýadan we ýakyn Uniwersitetiniň 17 ýurdundan gelen delegatlar adamlaryň islam döwlet toparynyň radikal islamçylarynyň we beýleki toparlaryň propagandasynyň täsirine düşmeginiň öňüne almak barada maslahat etdiler. Bu konferensiýa Kırgız hökümeti we ýurdun baş müftüsiniň edarasy tarapyndan guruldy. Bannuda Demirgazyk Günwatar Pakistanyna Demirgazyk Waziristanyň dawr tiresiniň ýaşurlary ýurt içinde ýaşaýan ýerinden göçürilen adamlaryň ýyllaryna getirilmegi barada maslahatlaşmak üçin geňeşe ýygnandylar. Ýaşaýan ýerinden göçürilen adamlar ýygyna dolamak mart aýyna başlandy. Emma ýaşurlar öz tiredeşleriniň Pakistanyň howpsuzlyk güýçleri tarapyndan jeňçilerden arassalanan ýerlere henidem göçürilmeýändigini aýdýarlar. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.